قال صلى الله عليه وسلم: لقد دخل علي البيت ملك لم يدخل علي قبلها فقال لي: إن ابنك هذا حسين مقتول، وإن شئت أريتك من تربة الأرض التي يقتل بها، فأخرج تربة حمراء. رواه الإمام أحمد. Peygamberimiz dünyadan geçende Hüseyincan 6 yaş. Şol 3-4 yaşında qav olmalı. Yani Peygamberimiz baqa, Peygamberimiz aydiya sallallahu aleyhi ve sellem: men öyüme, otağıma otiqam bir ferişte geldi, hazır gelmepti diye. Aham bana aytdı: sen oğulcuğum deyip kucaklap okşap veren Hüseyin'in bir gün şehit bolacak, öldürülecek diye aytdı. İstesen inhe, şida şoň dökülecek, kanın dökülecek yer deyip, bana kızılgım dököközdü deyipdir. Senetli görürün, ehli sünnetin rivayetine, İmam Ahmed'in rivayetine bağ görürün şey. Bir kızılgım da çıkardı, inhe şey, mübarek şol oğlun kanının dökülecek yeri deyip aytdı. Aham, Hazreti Ömer radıyallahu anh ve beylik olqan sahabalan yanına qatı hormatı uli Resulullah canın oğlu ahtığı deyip hormat bilen Peygamberimiz dünyadan geçenden sonra da käde gerişin alyanmıştıkla, götürýänmiştikle Hazreti Ömer radıyallahu anh birun Hüseyin canı aydıptır: kärräk gelmeň hanıma oturşmana deyipdir. Aham Hazreti Hüseyin radıyallahu anh aydiya: kärräk gelýän sen ýanyna barýadım. Aham birun sahabalan miri bilen halvat edip hususi gurrun edip duranmış diye Hazreti Ömer gurrun edip dudi. Aham Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah diyen oğlu icazat diledi dädesinden ýanyňyza geläýinmi deyip, aham Peygamber Hazreti Ömer icazat bermedi. Ýok, aňyrak git diýdi, bar oýnap ýa bar gidibe diýdi. Meselen bizim oğlunçaýda hususice gurrunymyz bar diýen ýaledip. Aham on Hazreti Ömer oğlu Abdullah'ni icazat bermänten Hüseyincan aýdýa: menne icazat dilemäkem, ýzyma gaýtdym özümden bilip, mızahym bolmaýyn diýip. Aham Hazreti Ömer meni gördü, haýt ýerek barýaňsen Hüseyincan diýdi. Onda men oğluňy icazat bermänsen, mızahym bolmaýyn diýdim. Aham icazat dilep durmadym, ýzymy öwürlädim diýipdir. Aham Hazreti Ömer radıyallahu anh aýtypdyr: "Wah Resulullah'ın oğlu, Peygamber'in ahtygy, hiç senden oğlum menen deň boljakmy?" diýipdir. "Hiç senden şim icazat berip berilmän bol ýagdaý boljakmy?" diýipdir. "Biziretmi?" diýipdir. "Gelin oturup diýipdir. Hala hususi urrumy doň hala bolmasyn diýipdir. "Men oğlum menen deňmi sen?" diýipdir. "Abdullah bilen deň boljakmy sen?" diýipdir. "Galbymyzdaky iman siziň bereketinizden dälmi ger?" diýipdir. Naham şeýitdirip Hüseyinjany hoş edip ýanyna gelip getiripdir. Qysgarak geçeýin. Bir gece köklenliğinden ahirki şehit bolýança Hudaý köklediginden 2 ölsem inni kefdäge galsak azadygy galyp ýoluk boljak görülüň. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın halife wagtynda Afrika feth bolýar. Afrikan fethinde hem Hasanjan hem Hüseyinjan jihad edip, şirket edip, hakikat zahmet çekip kılıç bolarlaryň da biri. Afrikany fethetmekde de şirket edipdirler. Beter pespel Resulullah'ın ahlakından öğülerine geçen teberrük evliyamışlar. Hüseyincan bir vaqt atyny minip barýaka ýoluň uğruna bir neçe garip adamlar yerin üstüne çörek koyup iyip duranmışdykly her kim bir dewum alıp aham ey Resulullah janyň oğly, gel biz bilen bilesen de çörek ýeşeň diýipdirler. Hiç bir öýdüne ar tekepbirlik bilmäni ýuwaş şaçykdan bolýar diýip hawlukmanjyk aralarına oturup olaň çöreginden iyip ondan sonra aýdypdyr: "Siz meni çağırdyňyz, men siziň taçaňyzda, siziň çöregiňiziň başynda oturdum" diýipdir. "Indi men sizi çağırjak, siz de meňe bolýar diýin" diýip hemmesin öýüne gidip gowna har berip, olar hoş edip göwe berip, şeýle bir pesperlikde, ahlakda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den miraslanan beýik ewliyalar. Emma Kerbela faciasy näme ýagdaýlarda bolupdyr, şehit bolupdyr, horluklar çekipdir. Yezid hukumeti eline alıp fasıklık edip
fajırlyk edip duran zamanında Hazreti Ömer'in Abdullah diýen ogly men beýet etjek dälipdir. Hazreti Abu Bekir Siddiq'in Abdurrahman diýen ogly men beýet etjek dälipdir. Kabul etmeýänlikdir, sen baş bolup gelmäň diýipdir. Oşa beýet etmediklerinde biri İmam Hüseyin Can radıyallahu anhum ecmaîn. Hudaý Taala hemmelerinin razı bolup ruhlaryny şad etsin. Ve kan sahabalardan biz beýet etjek däl, yani gol berjek däl, yani biz kabul etmeýäsden Yezid de Demeşk'ta, Şam'damış. Aham Yezid'e de ağram düşýän bolmaly ki Hüseyin Can Resulullah'ın içerti we ahtygy we ogly diýip hesap bolýan, on beýet etmedigi, gol bermeýänligi kan ağram düşýän. Aham Hüseyin Can'a müngden Kufa'dan namalar gelýänmiş. Gawqulagasyn. Kufa'ň adamty odal däden de ştada de sen gel, biz sana gol berjek, biz beýet etjek, seni başymyz tutunjak diýip bir rivayetde 18.000 namada gelipdir. Dagyqrak görüňleşe. Beterken müngden namalar gelýänmiş Hüseyin Can'a. Aham ağasynyň ogly Muslim ibn Aqil radıyallahu anh şoňa aýdypdyr. Sen gaýrat et Kufaga bar. Gör näme ýagdaýlaş namalary ýazarla diýipdir. Şular bir hakykaty barmy? Oglaň şok içeri menen barsam boljakmy men şutak? Goşalaň adamlarynyň istiqbaly barmy? Men aýak üstüne galjak, biz zalymiň öteginde durjak däl. Din ýörüýmeli, Resulullah'ın ýoly ýörüýmeli, Qur'an-y sünnet ýörüýmeli diýip de öňçe Muslim ibn Aqil Abu Talib'in doğanının oglu bolýan Muslim diýen agasynyň oglular. Oham Muslim radıyallahu anh yoldaş üçdäne yoldaş bilen Kufaga gaşyn gitýär. Hey bir horluk bilen, beter horluk bilen, hatta ýani iki nefer susuzlukdan ölüp can meripdirle ýol ýitirip adaşyp, oham Muslim ahyrky deminne Kufaga diýär. Kufa yetenne mun Kufaň adamlary hewr hormat goýýa Hüseyin Janyň namaýandasy gelipdir diýip. Beter meni sileýäle. Beter tekrim edýäle. Niyabeten golle berýäle. Beýet etýäle. Biz seni baş biljek zat diýip. Aham Hazreti Muslim ibn Aqil radıyallahu anh'ta nama ýazýar Hüseyin Jana. Bu taada beter zemine amada nama ýazşylaryna wärä şeýle wurrun ba gelip edýär. Aham üýşip şo wagtky Kufaň ustandarysynyň gafsynyň agdyna, defteriniň agdyna namaz okuyýarlar. Näçe müň nefer bolup. Şol Muslim ibn Aqil ile baş bolup, aham soňra birlere habar gelýär. Siz dargamasaňyz, pytramasaňyz, ol Şamdan müňden leşker gelýär, siz dargatjakdyr diýip. Kufa Irak adamsyda hewr dünýä peräst, hewr jah peräst, maqam peräst bolup dünýä basymy allanýan milletmiş. Müňden müň döwründen adamla kemeli beripdir. Biriniň heleýi gelipdir, ay ogul kaç bizire gurrun gerek däl bide. Biriniň äri gelipdir, biriniň heleýi oglunyň elinden tutup, biriniň enesi gelipdir, biriniň heleýi gelipdir, şeýtirip kemeldi beripdirler. Hazreti Müslimiň döwründen adamlar. Kemelip 30 nefere gelip, 30'dan 10'a gelip, 10'dan sonra bir neferde tapylmandyr da kömekçi. Odal gol berelleri, odal nama ýazarlary, odal müňden nama iyi berelleri, odal mun tekrim edip durallygy, bir de Hüseyin Jana nama ýazandan soňra, gelip diýenden soňra, zemine amady diýenden soňra birje neferde galmandyr. Hazreti Muslim ibn Aqil kömekçi bolmany, Hazreti Muslim ýüregi ýirjegini bilmän, öýe ejade bermändir bir ýaňa girmäni. Aham bir qar zenanaň öýüne oglyn çäden barypdyr. Oňda ogly hyýanet edip, şo wagtky hakimden kärrep jaýda alar tamasy bolup da puzulçylyk edip, o da aýdyp, aham ol Muslimi hewr horlap şo wagtky hakimi Ubeydullah ibn Ziyad diýen mabgul, ýigrenji, ýüzgara adam onu hewr horlap kan aralaryna jarrabäs bolýar, gurrun edýärler. Aham ahir Ubeydullah ibn Ziyad aýdýar, men seni öldürürün diýär. O çynyň ma öldürjegiň diýär. Hazreti Muslim ibn Aqil radıyallahu anh. Çynyň meni öldürürün diýär. Aham Muslim aglamana durýar. Men näme ýazdym?
Men Hüseyin Can'a geliydim, zemine amade dedim, kitada bir nefer yok mu kömekçi otturan diye. Bir nama iyi verin hatta gal gelmesin diye. İyi vermeyen namağında diye. Aham Hazreti Müslim İbn Aqil radıyallahu anh evvelki şehit bolup kellesini kestirip onu şehit ediye. Ubeydullah ibn Ziyad diyen bir mebğul, zangar, yüz qara adam. Aham 60-ly ýyl Peygamberimizden 50 ýyl soňram şu waka ewliya. 49-50 ýyl soňra. Hüseyin Can'a da nama bar. Bir ýagdaýlardan ne habarsyz, içerisi bile 18 dagy Hazreti Ali'nin oglakdyklaryndan ýanyna ba, hemmesini üýşürip, zenan oglan uşagy bilen Kufa gaşyn ugramakçy bolýardy. Qurban aýyň 8-gün Qurbanlykdan bir gün önçe meni Mekke'de miştikle, Mekke'nin adamlarda bir forum eşitişýärdi. Aham sahabalarymyň yerli yerden Hazreti İbn Abbas ýortyp barýa, ey agamyň ogly, ey Resulullah'ın ahtygy, men bir gürrüň eşitdim, çynmaý diýe. Sen Kufa gitjek bolýarmy diýe. Odol dädiňe wefa berdimmi ger şol adamlar diýe. Olar men inanmaýan diýe. Bir kadar namalar çıkarıya, müngden namalar. Yok bular inanma diye. Birce yol var diye gidecek bolsan, Kufa'nın adamlarına inanma diye. İnanacak bolsan, evvel öz emirlerin, hakimlerin çıkarsınlar. Bizim emirimiz yok diye bir elan etsinler. Oham uğraşan bir zat diye. Can çek ya, hahiş çek ya. Hüseyin Can yok, men kat'i, men azmettim, men qasd ettim, men gidecekten, men boynuma vazife dini bilýän, Huda için men uğrajak dipdir. Bay can çekipdir, hahiş çekipdir. Fe inni la amanu ahlal Iraqi. Men inanmayan ha şu adamları gitme dipdir. Yani yo men gidecekten dipdir. O beter gidecekten bolsan, agallam oglan uşagyň goý dipdir. Şular hewri bir derek adamlar dipdir. Odal Hazreti Osmany oglan uşagynyň gözüniň alnyna şehit etişleri ýaly, senin oglan uşagyň gözüniň alnyna şehit edamasyn ha şular adamlar dipdir. Onna teşekkür edipdir, nasihatine de teşekkür ediýänlikdir. Yani men gidecekden dipdir da. Beter ciddi qasd edipdir, wazife dini bilip, Resulullah'ın ahtygy bilip, men baýat şu işe qaýym durmaly, men bir ýüzletmeli iştaý, ýaş ýolly men janym mermelliýän niýet bilen Hüseyin Can radıyallahu anh çyny bilen ogramakçy bolýar. Başga sahabalarda bir tofar nama ýadyýa, bir tofarlar ewne gelýär. Sen gitme, inanmaýarsın diýip. Onda da Hüseyin Can aýdýa, men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diýişimde gördüm, baýatda gitjekden diýe. Om sahabalar aýdýa, näme diýiş gördüň sen diýip. Hiç kime odallaýdamak, näme diýiş görenim, indi aýtjak däl, özümde ograjakdan diýdi. Emma maňa da teşekkür edýän diýe. Maňa gowlugy isteýäňiz, nasihat edýäňiz, ýöne men gitjekden özüme wazife dini bilýänlikdir. Aham iki ullik ýol uğrandan soňra Hazreti Ömer'in Abdullah diýen ogly qawp izinden yetip, aham ey Resulullah'ın ogly, ey Hüseyin Can, Huda için isteýän sen qal diýipdir. Inanamakçy millete men diýipdir. Sen barýan ýeriň heýwer biwefa milletdir ha diýipdir. Qalplar sen menen bolsa eller sen menen däldir ha, zalim milletdir ha şula diýipdir. Onda yok diýipdir, men diýipdir. Ona da teşekkür etipdir. Men gitjekden çanım menen diýipdir. Oham Hazreti Ömer'in oglay diýipdir. Odal däden baran ýeri Yemen diýipdir. Yemeniň adamlary qawm millet diýipdir. Sana da arka bolar, biter gitjeň çynmaz agallam Yemene diýipdir. Onda yok diýipdir. Men wazife dini bilýän Kufa gaşyn ugrajak diýipdir. Oham Hazreti Ömer'in ogly gujaklap, kan ağlap, hay şehit hoşanna Allah ýaryn bolsun diýip, o da namyt bolup, o da ýüzüne öwürilipdir. Oham Hazreti Hüseyin Can 70 nefer dağı döwrüne adamlar bilen Kufa'nın adamlaryna bamış diýip ýany riwayetlerde ba, be her hal ogryya, emma ol Müslimde beýle özde şehit boldy, namada iyi verilmedi, bir baryan kerweninde olardan habarlary ýokdy. Aham Ubeydullah ibn Ziyad Kufa'nın üstünden gözläp biren hakim bu kulli Arağın şäherlerini, wurudi huruji ýerlerini hemmesini memnu edýär. Hiç kim girmelläden, hiç kim çykmallädan, her kimi görseňiz tanymaýan bolsaňyz tutdan iýeriň men ýanyma diýär. Bu taýin gaýymla
Hüseyin Can'la Kufa gaşyn yaqin yetip baryaqa bir forum ihsas edipdir. Ol gelýän namalyň habarlary ýok, namaň gürrüňleriniň tersini bolup duran ýagdaýlar bolmaly. Ol şehit bolan muslimden habary ýok. Aham Kufa yaqinla berende bir adam iyi beripdir. Kufaň adamlaryna habar bermen yetip gelýänni. Onna ýolla şol Ubeydullah ibn Ziyadyň serwalary destgir edip, onu öldürüp şehit edip, ýene habar yetmän gatdyr Husayn Jana radiyallahu anh. Aham şol çarwada goýun üstünde, mal üstünde bolýan adamlar Husayn Jana habar beripdirler. Bükulli wurudi huruji ýerle memnu dipdirler Kufa. Aham şonna dagygan bilipdir. Hemme barnamala behem iýuli we bi zalim etjegini edipdir. Muslim de şehit bolupdyr. Ve baryanne şehit bolupdyr. Men inden beýlep özüm esir de etmerin. Men neşi ýolla janyma berernip öňküden beter gasdy beter çyny bilen bolupdyr. Hazrat Husayn Can radiyallahu anh. Aham Ubeydullah ibn Ziyadda ol ýigrenji ýüzgara adam 1000 nefer ertiş leşker dogurlap Husayn Can'ın üstüne iyi verip ertisi günne 4000 nefer üstüne iyi verip bulan da hemmesi bolsa 70 nefer 72 nefer de 5000 nefer olup şonu esir edip getirin men ýanyma menne esir edip Yezide iyi verecek deyip şonu niyet bilen şu pikir bername bilen iyi berýärler. Aham Husayn Can'a bir näçe pişnihatlar berýär olara goşun biri-birine degişýär. Hatta Husayn Can imam bolup hemmeleri ýygyny üýädem. Ve her hal bir neçe pişnihatlary berýär, olar kabul etmeýärler. Olar siz baýat esir bolup biziň elimiz bilen Ubeydullah ibn Ziyada baryp, ondan Yezide barmaly, hiç bolmady bulay diýanyňyz diýär. Beýtirip diniňiz zatyny men etek düşürmerin diýär. Janymy bermän razydyrin diýip, aham mutaassifana sep tutuşup jeng meýdana girmeli bolýarlar. Muharrem ayın 9'una Tasu'awun moliye 2 sep tutup ola 4-5 min nefer, ola da 72-73 nefer esir etjekden ya öldürecekden olarda. Aham Hazreti Husayn Can radıyallahu anh yanına babasynyň, dädesiniň diýsende boljak, babasynyň mübarek sellesi Rasulullah Janyň sellesini orap Ewne Kur'an-ı Kerim alıp atyna minip defaň üstüne çykyp awadan ses bile, beliğ ses bile, açyk ses bile şol ýanky zalim kawma nasihat etmäne durýar. Ey kawm diýär. Siz gaw tanypdyňyz men kimdigim diýär. Rasulullah'ın oğlu ha men diýär. Muhammedur Rasulullah'ın oğlu ha men diýär. Meger eşitmediňiz mi Rasulullah men hakkymda Hasan Janyň hakkynda näme urunlar aýdyp diýär. Meger aýtmapdymy? Meger men ýüdügünden okşamaýadymy Rasulullah Jan? Meger bular men ýitilje gülümde diýmeýädimi diýipdir. Şular siziň gulagyňyzda barmapdymy şu ýagdaýlar diýipdir. Şizrek Rasulullah'ın içerisine horlama boljakmy diýipdir. Şizrek öldürme niyet boljakmy diýipdir. Hem siziň musulmançylygyňyz diýip açyk bulara nasihat etmäne durupdyr. Bir azajyk adam, az bölük adam ol zalim kawmdan saýlanyp Husayn Janyň goşuna girip biz sen bilen boljak diýipdir. Biz bu takgeler ýagdaýy hiç pikir etmeýärdik diýipdir. Bu tak şekerim kadimiyatı diýipdir. Aham Aşura güni Muharrem'in 10-njy güni Ubeydullah ibn Ziyad ýene adamy berip bir cesur ýüzi galyň ýigrenji adamlar iyi berip wurşuň ölüşüň diýip hökm berýärdi. Aham mutaassifana ulaqan jeng başlap İmam Husayn Can radıyallahu anh'ın döwründäki adamlary ahir jany bilen saklaşyp ahir jany bilen ol Rasulullah jany sahabalar Uhud jenginde saklaýşýaly bularda ellerinden gylyç gaçandy özlerini Husayn Janyň öwüne oklap bükulli inşallah iştäsanaryn ýanyňky ýoldaşlarynyň hemmesi hatta kişijik oğuljogyny çeli hemmesi şehit bolýardy. Birje Hazreti Husayn radıyallahu anh'ın özü haliyada. Niham hiç gaýsy jüret etmeýänmiş Hazreti Husayn'a gaşyn dofulmaga, Hazreti Husayn'i öldürmäge. Hatta şol zalimlaryň farmandasy da
barın vurunda diýende özüň wuragy da diýip Am Hazreti Husayn janna olar Rasulullah jan aýdypdyr men şu jaatym Husaýnyň üstüne düşükdir diýip Am Hazreti Husayn her kıljalyp dofulanna bir koyun şiirden gaçýanyk öýlerde gaçýanmışdykly ýöne dofulup üýşüp de öldürmäge jüret etmeýänmişdikler. Am Hazreti Husayn jan radıyallahu anh hewre suw sap tefsirep şo taada akar suw Furat we şo aşyn suw içmäne bar ýa müteessifane bir betbaht adamyň biri ýüzi gara nejis adamlaryň biri okyaý tirkemän menen mellep mübarek agzyndan vurup mübarek agzyny ganatyýardy. Aham hiç gaýsy jüret edip naýda bellep ya şemşir urmana jüret etip bilmeýän. Aham şemir diýen bir aňyrda bir nejis, ýigrenji, mebgud adam aňyrdan gelip näetdirip baňyl gorkak millet diýip bulary bir gaýraty mindirýän bir biderek kepleri aýdyp birden gyzdyryp şo durşuny dofulduryp 50-60 yara bilen müteessifane onu şehit edýärler radıyallahu anh 54 ýaşlanjy 54-nji ýaşynda agasy Hamza ýaly ýa-da Hazret Ali Murtaza ýaly agasy Cafer ýanyk halifeleri Hazret Ömer Osman ýanyk mübarek ganlary fakat din üçin Hudaý üçin zalimyň etegine galmaýly zulmyň etegine şidirek ayırjak bolup daýagdyrmalylar diýip gerçi ödüniň şehit boljagyny bilse de şehit boljagyny aňsa da şidirek oglunyň şogy bilen bile ödüniň ýoldaşlary bilen bile bitin şehit bolup ganlaryny ýere döküpdir. Hazreti Iqbal Lahuri aýdýär ber zemini Kerbela bari döraft lale der weýranha kari döraft behre hak der hak و خون قلتیده است پس بنای لا اله گردیده است تیغ بهر عزت دین است و بس مقصد او حفظ آیین است و بس ما سوى الله را مسلمان بنده نیست پیش فرعونی سرش افکنده نیست خون او تفسیر این اسرار کرد ملت خابر را او بیدار کرد ای سبا ای پیک دور افتادگان اشک ما بر خاک پاک او رسان on qanundu kulli qumağa arılışıp yattı fakat din üçindir. Fakat la ilahe illallah üçün. Fakat dedesi babası Resulullah canın yolu yürüsün deyip. Fakat Kur'an yürüsün deyip. Fakat din yürüsün deyip. Şimdi öyle kanı bilen alem cihan belki kıyamete çeli Müslümanlara ve insanlara ders olsun deyip kanun dökmeye razı oldu. Ma sivallahra Müslüman bendeniz. Pişe Firavuni saraş efkendeniz. Müslümanlığın Allah bendedir deyipdir. Firavun'a bende değerler deyipdir. Masi vallah ra Müslüman bendeniz. Pişehir Firavuni saraş efkendeniz. Ol öz zamanındaki zalim olan Yezid'i boynu eğmet deyipdir. Son Müslüman adam Allah bende olmalı deyip kanı bilen son tefsir etip geçti deyipdir. Hunu u tefsiri in esrar kârt milleti habera u bidahar kârt. Yatan adamları oyandırdı deyipdir. Kıyamete sili oyunun deyipdir. Din için içerisi bilen bile nahilli içerisini yıkı teberrüken atlarını sanayın ruhlarının hoşluğuna da olsa. Şolun içinde şehit olan Ehl-i Beyt'ten Resulullah'ın içerisinden in başı Hazreti İmam Husayn jan Hazreti Ali'nin oğlu. Yani şol jengde zalimlerin elinden şehit olan Hazreti Ali Murtaza'nın özünün evladından 9 nefermiştik da. Husayn jan diýen ogly şonda şehit bolýar. Abu Bekir jan diýen Hazreti Ali'nin ogly barmyşdyk şonda şehit bolýar. Omar jan diýen ogly şonda şehit bolýar. Hazreti Ali'nin oglunyň ady bir Abu Bekir, bir Omar jan, bir Osman jan, Cafer jan, Abdullah jan, Muhammed jan, Abbas jan, İbrahim jan. Şolaň hemmesi Hazreti Ali'nin oglular. Şolaň hemmesi şonda şehit bolýar. Emma İmam Hasan janyň ewladyndan 4 nefer şehit bolýar şoň içinde. Hasan janyň Qasym jan diýen ogly barmyşdyk. Ebu Bekir jan diýen oğullar, Bişir jan diýen oğullar, Abdullah jan diýen oğul. Bir dördüsse İmam Hasan janyň oğlu, dördüste şonda şehit bolupdyr. Hazreti Ali'nin ewladyndan 9 nefer şonda şehit. Hasan janyň oğlundan 4 nefer, İmam Husayn janyň öz oğlundan da şoň içinde 5 nefer şehit bolupdyr. Olaň da atlary biriniň ady Ali jan, biriniň ady Ebu Bekir jan, biriniň ady Muhammed jan, biriniň ady İbrahim jan, biriniň ady Abdullah jan. Bir 5 ise Husayn janyň oglanlar.
Hüseyin Can'ın öýüdi we 5 ogly da barmışdy. Oglallaryny gaýtaýdyn: Alijan, Ebu Bekirjan, Muhammedjan, İbrahimjan, Abdullahjan. Şu 5 ogly Hüseyin Can'ın oglallarynyň atlary. Hemmesi näçe nefer? 18 nefer Hazreti Ali radıyallahu anh'un oğlu aktıklarından sonra şehit bolupdyrlydy. Hemmesi şu bir günün içinde, Aşura gününde. Ene din için Resulullah'ın aktıklarını eden ýagdaýlar da. Din için gallaryny dökelleri da. Müslüman näme dert aljak bolsa aly bermeli aslında. İmanly adam Resulullah'ın içerisi, hakamyzyň ýoly, pek din İslam, Kur'an-ı Kerim ýürüýmeli bolan ýagdaýlar da aşlar. Emma ol öldürenler, zalimler näme ýagdaýlara düşüpdir, onda inşallah hyzmatyna da ýetireýin. İbn Kesir diýip bir alim adam geçipdir. Olay diye, şu ürünle senet ýüzünden ilmi tarihta sahih rivayet, daqiq rivayetler diýip aýtýar. Inni kaýtjagym ha. Bular şehit bolandan wagt geçip geçmäke Yezid helak bolýar. Dünýeden ölüp gitýär. Hudaý Taala olaň üstüne muhtar diýip bir adamy hakim edýär. Muhtar da aýoksyna galyp, her kim Hüseyin Janyň ganyna, leşkerine urşmadan çyrym gowgular. Muhtar aýdýar, her kim şu Hüseyni öldürmege şirket eden bolsa, goşunyna girip atşan bolsa, men şoň ganyny aljakdan diýär. Bütün Kufa adamlaryny gyssaýa, hemmäňizden ýeke habar aljak. Kim vurdu, kim öldürdü, kim tir attı, daqiqde bilýär hemmeler ýeke. Aham evvelkun başlanna, şol atşan evvelki sefin öwweline eklen 250'sini tapyp 250'siniň de şowun kellesini kesdi bir günde. Näme Resulullah'ın aktygyna siz bir hormat etýäňiz diýip. Bir toforlar gaçyp gidipdir, gaçyp gidenlerin hemmesi akyllan çaşyp, bükülli diwana bolup, däli bolup ýaşapdyrlar. Ol Şemr diýen biri var. Şemr diýip bir melun, bir necis, mebğud adam madı. Näme öldürmänniňiz, öldürüň da diýdi. Onu tutup, ele ýagyn kesip, itleňe noklatdyrýan muhtar. İbn Tufayl diýen adam, awwelin neyze atan adammış. Onu tutup, sen neyze atdyňmy diýip boýuna takyp, mon öwde goýup, fakat sen neyze atdan öldürüň diýip tirbaryň eterini öldürtipdirdi. İbn Rafat diýen bir necis adam, Hüseyin Can öz gujojygyny alyp Abdullah diýen oguljugyny suwjat berjek bolanna oglunyň gursagyndan worup ol ähli beýti şehit edeni sen näme tirbar ok atyp öldürdüň ahammanna daş bilen bellep öldürägaň diýip daş bilen bellep öldürüp çalajan garynda oduň içine oklap göberiň diýipdir. İbn Beşir Hüseyin Canyň böwrüni alyp maskara edip soňra böwrüni özüne alan adam. Onu bilip ele ýagyn kesip çölle oklap goýupdyr. Awunna janyň çykaryp edip. Aham ulamalar aýdýar, şoňa el uzadallar, ähli beýtine el uzadallar, gylyç bulallar, naýda atallar, ok atallan hemmesi ýa därlidi, ýa ýüzi gözi garally, ýa ýüzi gözi heýwan suraty meňdeş bolup adam suratdan çykdy, ýa da öldürildi diýipdir. Kim galdy? Ubeydullah ibn Ziyad galdy. Ol Kufaň hakimi bolup, boruň öldürüň, hökmen ölüşüň diýen. Muhtar aýdypdyr, Ubeydullah ibn Ziyad'y hulasa maňa tapyň diýipdir. Ýa diri götürüň, ýa ölü götürüň diýipdir. Aham onu öldürüp kellesini ýibertdirler muhtara gaşy. Muhtar da Hüseyin Janyň oglalarynyň birine gaşyn ýollap, ýüregi jaýlaşyp, menden hoş bolsun diýip, on kellesini Hüseyin Janyň oglalarynyň birine sowga eden ýana, belki ýüregi köşýmesine sebep bolsun diýip, o zalim, fasyk, mebğuz, ýigrinji adamyň kellesini ýiberipdir. Aham kan şol öldürilen kellesiniň arasyndan goýanlaryna ol qon ýylan gelip kelleleň arasyndan aýlanyp şol Ubeydullah ibn Ziyadyň kellesini tapyp şoň üstüne aýlanyp şoň üstüne togurlanyp şoň üstüne düýürlenip burundan girip agzyndan girip kan wagtçyly şol Ubeydullah ibn Ziyadyň kellesinden aýrylmady diýe ol qon ýylan. Hudaý saklasyn, Hudaýyň dostuny düşman bolmadan